Salam Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary. Ine bugun köňüne hemmemizin görüşimiz bilşimiz ýaly ýöreýte ýurdumyzyň en gözel künjeklerini birine Paýtagtymyz bolan Agşäherimiz Aşgabatyň bayram uludan toýlanýar. Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynyň sergiler zalyna ýöreýte şonuň ýaly Agşäherim Aşgabat adly 23-nji halkara köp ugurly sergi geçirilýär. Edi adamlar bugun köňüne Türkmen Portal web-saytymyzyň adyna ýöreýte şu sergi bilen ýakyndan tanışdyrmagy, bu ýerde bolup geçýän, alınıp barýan işler we täzeçilikler dogrusyna söhbet etmek makul bildik. Egerde taýin bolsaňyz gepleşmeden daşlaşmak. Agşäher Aşgabadymyzyň bayramy bilen ähli raýatlarymyzy, ähli halkymyzy tüýsüregimizden gutlaýar. Elbetde ma'lum bolşýaly, biz häzir Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasyna Agşäherim Aşgabat adly 23-nji köp ugurly halkara sergisine gatnaşýar. Elbetde bugünkü halkara serge Ojor Aziýa hususy karhanasy gatnaşýar. Mehriban tomoşaçylar, gelin Ojor Aziýa hususy karhanasynyň alyp barýan işleri dogrusyna giňişleýin tanış bolaly. Salam. İlk bilen özüňiz bilen tanış etseňiz we Ojor Aziýa hususy karhanaň alyp barýan işleri dogrusyna biziň iýleşlerimizi, raýatlarymyzy tanış etseňiz. Men Aman Muhammed Ojor hususy karhanaň ýetakçysy. Şuwat arkada şäheriniň 2-nji tapyrynyň guruluş işini alyp barýar we gurtdy 3-nji tapyrynyň şeýlige we içerki ýollaryny guruluş işlerini Aşgabat şäherine alyp barýar we ondan daşarda şuwat Saragız, Mary Serhadavat yol taslanmasyny meýilleşdirdik. Biz ýaşlara şuňal mümkinçilikleri döretben hormat arkadaly serdarymyzy köp sag bolsun aýtdy. Gahrman arkadaly serdarymyň janyna sag başlar dik bolsun. Ona Ojor Aziýa hususy karhanasynyň ähli işgärlerini biz şu pursatda üstünlik arzu edýär. Elbette bu sergide Türkmen telekeçilerimiz özleriniň önümleri bilen, ýagny täze önümleri bilen ähli gelen mihmanlar tanış edýärler. Häzir bolsa biz Ýüpekçi Hojalyk Jemgyýetiniň Bold brendi bilen giňişleýin tanış bolýar. Salam. İlk bilen ýetip gelen bayram bilen tüýsüregimizden ähliňizi gutlaýar. Sizi bu sergide görmek biz üçin elbette ören ýakymly. Eger mümkin bolsa özüňiz bilen tanış etseňiz we şu Bold brendiniň bir öňkönümlerine eýen biz dadyk gördük. Gorya solin täze önümizden bar. Mümkin bolsa tomoşaçylarymyzy, raýatlarymyzy tanış etseňiz. Sag bolun. Siziň bayramyňyz gutly bolsun. Men Ýüpekçi Hojalyk Jemgyýetiniň hünärmeni Suray Saparow. Bugünkü gün paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň güni münasibetli geçirilýän 23-nji halkara köp ugurly serge gatnaşýanlygymyzy ören begenýär. Belki çyşyňyz ýaly ýam önümlerimiz halkymyzyň arasynda uly sevgi münasip bolýar. Häzirki wagtda biz täze önümlerimiz bilen gatnaşýar. Şol bir wagtda täze önümimiz bolan boldyň mango hemde kakos tägamly içgesini hödürleýär. Täze önümimiziň bir raýatlary halk köpçüligine hödürlenende näçe wagt boldy? Bu önümizde ýam bir aýdan bäri içerki bazarlarymyzda satylyp gelinýär. Hemde harydyňymyzyň satylşyndan ýam halkymyz tarapyndan uly islige eýe bolýanlygyny görüp bilýär. Özüňiz Bold brendiniň haýsy tagamyny has gowurýaňyz? Men light edition, ýagny zirk tagamly. Men şonu öwrenmek üçin men gowurýanym zirk tagamly light edition bold. Köp sag bolun, diýmek Bold brendine şu pursatda biz üstünlik arzu edýäs we täzeden täze tagamlaryňyza garaşýas elbetde sabyrsyzlyk bilen. Ýene-ki toýly günlerde duruşmak nesip etsin. Sag bolun, size de işiňizde üstünlik. Mehriban tomoşaçylar, adyndan belli bolşýaly, Agşäherim Aşgabat köp ugurly sergide bugün köp ugurly iýleşlerimiz bir öz standlary bilen, öz pavilyonlary bilen çykyş edýärler. Häzir bolsa görüşüňiz ýaly Bostan konseptim özüniň pavilyonu bilen bu sergide çykyş edýär. Salam, ilk bilen bayramyňyz gutly bolsun. Mümkin bolsa biziň raýatlarymyzy, iýleşlerimizi bir siziň dükanyňyzda nähil haritlar tapyp biler. Şo dogrusyny aýtsaňyz. Bizim dükkanımızda esasen howlu üçin gerekli zatlar satılýar.
Howlu için su çüvdürümleri, howlu için mebiller, şeyler hem öy bedegleri ve bundan başka da fitosiyanaşma soňky döwür has öňe variantlar. Öyde bedeme görnüşdäki fitosiyanalar bedeme hyzmatyna med. Şeýle de diňjaljak adamlara ýöreýdi, şular ýa barbekularymyz bar. Bu barbekuda şumat 3 görnüşde ulanıp bolýar. Duhavka görnüşine, kapçyny görnüşine we bir zat peç görnüşine ulanıp bolýar. Awa. Ve olar öz arkaýyn öýlerine, howullarına yerleşdirip Awa. İyileştirme de sizin dükanınızdan yeni täzelikleri nämelere garaşyp bilerler? Nesip bolsa sentyabr, oktябr aýyna soň täzelik haýatlaryny getirýär. Ýewropaň durly görnüşlerine gidip syýahat edip ödüşgärlerimiz bilen täze döwre wap, täze zatlarymyzy getirip berýär. Ona bizim ödürücü toplamımızın adından Bostan Konsept Dükkanı'nın isimli arzu ediyor. Yeneki toylu ullarımızın, vatanımızın toylu ullarına geçirdiyen şeyle topuğumlu sergilerde görmek. Nesip bolsa. Yakınlı. Bizim öz toparmyzyň adından şu gajaýyp bayram bilen ähli watandaşlarymyz kutlaýar. Уважаемые зрители, дамы и господа, мы продолжаем нашу беседу. Сейчас теперь мои собеседницы Сильби и Ангелина, дизайнеры компании «Хамман». Сильби и Ангелина, мы очень рады вас приветствовать в сегодняшней выставке. Изначально расскажите, пожалуйста, что такое «Хамман» и как долго оно в этом рынке мебели в Туркменистане и что привело вас открыть собственный бренд в Туркменистане? «Хамман» — это сравнительно молодая компания, которая создает мягкую и корпусную мебель. Мы на рынке 2020 года, и создателем «Хамман» фурнитуры является Кемран Ханкишиев, который... Основатель, да? Основателем, да. И он архитектор по образованию. И в своей карьере дизайнерской он сталкивался с проблемами мебели. Он не нашел подходящую мебель и создал свою компанию по изготовлению мебели. Тогда, получается, вышла проблема, и он решил эту проблему, воссоздая собственный бренд, да? Да. Очень хорошо. Чтобы мебели все изготавливать под себя, да. Под его стиль. Вы сейчас работаете дизайнером, да, Ангелина? Да. Тогда вы, пожалуйста, нам расскажите, что именно связывает туркменский вот этот наш отечественный бренд, именно какими странами, там, каким менталитетом, какой культурой, может в итальянском духе, может в европейском. Как вы думаете об этом? Наша компания — это единый механизм, начиная от дизайнерской группы до мастеров по мебели. Наши дизайнеры всегда следят за тенденциями и новинками, и исходя из этого мы изготавливаем мебель качественную и в тренде. Если вот наше отечественное производство может заменить именно импортируемые, то есть, получается, экспортируемые вот, качественные вещи, продукты, то это нам всем выгодно. Но вот вы, как дизайнер, наверное, очень хорошо знаете, есть такие тенденции, такие направления, например, вот именно в культуре тоже, там, барокко, минимализм, модернизация. Именно «Хамман» относится к чему? К современному направлению, так скажем. Модернизация, получается, да. Модерн, да, все современное. Да. Это очень хорошо. Сильби, тогда, пожалуйста, вы расскажите, где вы находите своих клиентов и как проходит этот процесс вообще? Мы все выставляем, наши мебели, интернет-платформах. Инстаграм? Инстаграм, да. Инстаграм в том числе. И мы сейчас изготавливаем свой сайт в интернете. Очень хорошо. И мы там тоже будем свои мебели выставлять. И выставляете ценой и со всеми информациями, да? Там? Да, некоторые модели у нас с ценой, некоторые без цены, но нам потенциальные клиенты все время пишут, и мы сразу же им отвечаем на все их вопросы. А тех, кто хотят детально увидеть нашу мебель, они приходят к нам в шоурум, мы приглашаем их в шоурум, и там детально рассказываем о нашей мебели. Это очень хорошо. А в будущем у вас есть какие планы, какие приоритеты или, может быть, мечты какие-то? В будущем мы хотим не только в Туркменистане производить мебель, но мы хотим и за рубежом тоже. Экспортировать или именно производить? Ну,
наше производство будет экспортировать, получается. Да. Это очень хорошо. Для за рубежом тоже, чтобы не только в Туркменистане мы были известны, но и в других странах тоже, вот, ну, чтобы было made in Туркменистан. Это очень хорошо. Это для нас всех там очень хорошая информация, очень хорошая новость. Ангелина, тогда я сейчас обращусь к вам. Почему у вас есть такие хорошие спросы и почему множество людей оказывают такое доверие вам и вашей компании? Как думаете? Придя к нам с задумкой или идеей, или также с готовым проектом, мы выполняем все задуманное, что хочет наш клиент. Все сроки также полностью строго соблюдаются. И каждый этап контролируется до срока выполнения. Это очень хорошо. А если я вот именно сам лично захочу, чтобы, например, ноги у моей кровати должны быть белые там, и по моему заказу вы можете, да, сделать? Да, конечно. Это очень хорошо. Это очень хорошо. Спасибо вам огромное за беседу. И напоследок мы желаем от всего сердца вам всего самого наилучшего, успехов и процветания в дальнейшем. И что бы вы сами захотели сказать или обращаться к своим зрителям и новым покупателям? Мы в первую очередь хотели бы поблагодарить правительство Туркменистана и уважаемого президента за поддержку предпринимателей и труда, и жизни в нашей стране. Спасибо вам огромное, Ангелина, Сильби. Очень приятно было беседовать с вами. И я думаю и надеемся в дальнейшем увидеть вас в таких выставках, в таких мероприятиях в нашей солнечной и дружелюбной Туркменистане. Спасибо. Спасибо вам. Mehman tomoşaçylar elbetde Akşekerim Aşgabat adly köp uğurlu halkara serge Türkmenistanyň bank ulgamam öz pavilyonlary bilen çykyş edýärler. Gelin häzir Türkmenistanyň bank ulgamynyň raýatlarymyz üçin döredýän mümkinçilikler barada giňişleýin tanyş bolalım. Salam, bayramyňyz bilen ilki bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Sizi bu Akşekerim Aşgabat adly köp uğurlu halkara sergide görmek biz üçin örän ýakymly. Eger mümkin bolsa bank ulgamy raýatlar üçin nähili mümkinçilikleri we yeňillikleri döretdi. Şonu biziň saýdymyzda bir gurrun berseňiz. Sağ olun. Siziň şuň köwün şu sergide sizem hoş gördük. Biziň üçin şeýle bir uly bayramçylyk ýaly. Siziň hem gutly bolsun bayramyňyz. Şu bank ulgamyna dürli hyzmatlar ýoly goýulan. Ýöne şu golay wagtlarda täze bir ýoly goýulan, ýagny Türkmenistanyň Senagat Paýdalar Täzirçilik Bankynyň Senagat töleg ykjam programy üçinçiligini Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäş çagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasyna tölegleri menzilary geçirmek taslamasy ýoly goýuldy. Bu taslamanyň baş maksady Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäş çagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasyna menzilary töleg etmek mümkinçiligi berýär. Bu mümkinçiligiň girdilmegi bilen haýyr sahabat töleglerini banka barmazdan günüň islenlik wagty geçirip bolýar. Bu hyzmatyň girdilmegi bilen müşterileri Türkmenistanyň Senagat Paýdarlar Täzirçilik Bankynyň Senagat töleg ykjam mobil programy üçinçiligini Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäş çagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasyna tölegleri amala aşyrmak mümkinçiligi döredilen. Şeýlelikde ýurdumyzyň raýatlary insanperwerlik, mätäji gollamak we agdybirlik duýgularyny eýerip, ata-enesiniň howunarlygyndan galan çagalaryň bagtyar durmuşyny etmekde öz goşuntlaryny goşup haýyr sahabat töleglerini banka gelmezden günüň islenlik wagty nagd däl görnüşini geçirip bilerler. Köp sağ olun. Eger mümkin bolsa raýatlarymyz şol yeňillikleri nähili ýagdaýda ulanyp bilerler. Ene siziň eliňizdäki ýanky mümkin bolsa operatora görkezäýler raýatlarymyz hem tomoşaçylarymyz hem tanşar ýaly. Görüşüňiz ýaly mobil el telefonlaryna islenlik bir raýat şol programmany ýüklemeli şeýlemi? Program üçinçiligi bilen ýagny peýdalanýaňyz şol programmany ýükleýäňiz, ol programmanyň ady Senagat töleg. Ýagny program üçinçiligini ýagny hemme şo ýerde öz maglumatlaryňyzy dolu we anyk girdýäňiz we islenlik töleg kartyndan siz öz tölegleriňizi geçirip bilýäňiz. Raýatlar islenlik töleg kartyndan arkaýyn geçirip bilýärler. Nähili ýagdaýda ýanky himayetkerlige mätäş çagalary kömek bermek isleseler islenlik kartdan arkaýyn töleglerini geçirip bilýärler. Hawa.
Köp sağ olun. Ben kulgamyna biz üstünlük ardy edýäs. Bir raýatlarymyz üçin şeýle ýeňillikleri döredýänligiňiz üçin we bir ýanky aýdyşyňyz ýaly bir hemaýetkarlyga, mätäş çağalara bir kömek bermek üçin şeýle projeýanyňyz üçin sağ olsun aýdýas. Elbetde her bir raýat isleýär hemaýetkarlyga, mätäş çağalara kömek bermek üçin her bir insanyň ýüreginde bar ol elbetde. Şu pursatda ýene bir gezek bayramyny gutlaýas we ban kulgumyndan ondan başga bir has raýatlarymyz üçin ýeňilliklere garaşýas elbetde. Sağ olun. Sağ olun. İşiniz üstünlük ardy edýäs. Sağ olun, bayramyny gutly bolsun. Mehriban dogollar, bugünkü sergide köp ugurly halkara sergide zinat, gözellik, tikinçilik öýem öz pavilyonlary bilen çykyş edýärler. Züleyha Kakaýewa-da elbetde bu sergide gawat geldik. Züleyha, salam, ilk bilen bayramyňyz gutly bolsun. Elbetde tomoşaçylarymyzdan bir has gyzyklydyr elbetde. Züleyha aýdymaýdýam kadyp. Sergide aýdymaýdýam Züleyha ýa başga? Aýdymaýdýan. Cennet tawa ýöne şugun zinat tikinçilik öýüniň ýürüteli wagtlar bilen daşary ýurtdan gelen iýleşlemedi, öz iýleşlemedi tanıştırdım hava. Öz geýenli wagtlar, inte geýmedikler şunda ilkinjigede annaçka hava. Hava şoňa niýetlenip edildi Akşahar Maşgabada ýöne şun özüm geýtem gelişermi gelişmezmi şonu ýöne bilemi. Şeýlemi netip bar. Raýatlarymyzy bir ähli denanlarymyzy gyzyklandyrýan zat Züleyhan geýän ähli köýnekler owadan nepisen bir el keşdeler bilen bedelenýärler. Onuň mümkin bolsa şu raýatlarymyza bir denanlarymyza bir şol soraglaryna jogap ähli geýänli wagtyňyzyň bir keşdelerini siz tikinçiligiňizde özüňiz maslahat berýäňizmi ýa ähliňiz üýşüp bir owadan wagty ýerine ýetirýäňizmi? Şu soru köp berilýän soru ýöne biziň türkmen denandan biziň eýamatdan el jagadyna iňe tutup bilýänden başlap özüňem bilýänsiň hemmämiz biziň el işlerini, el keşdelerini gyzyklanma bilen ýerine ýetirýär. Eýam ol ene mamalarymyzdan galan miras bize. Şol biziň ganymyzdan akýada. Şoň üçin on diňeje biz miras galan milli liwatlanmadan keşdelerini şu döwre laýyklaşdyr. Buna açygyrak reňkde ýaşna şular ýa açygyrak reňke geçirýär. Onuň näme diýen döwre bap emele gelýärdi. Hawa denandan itlerine göre. Esasy ýene bir gyzykly soru biz köp ýerlerde okaýas, size ýazylýan kommentarlar şu Züleyhan geýän köýneklerini bizem geýip bilersmi? Ýani adyndan belli bolşýaly zinat, gözellik, tikinçilik öýi. Ähli islenlik bir denan maşgala siziň tikinçilik öýüňize baryp sizde gören eşiklerini geýip bilerlermi? Hökman cennet, hökman begenip tikýär. Birini bedemel bolsa bir denanymyzyň gözellik goşup bilýän bolsak, diýmek bizden bagtlar yok. Sağ olun Züleyha. Mehriban tomoşaçylar, edil özüňiz emine Züleyhadan eşitdiňiz. Arkaýyn Züleyha tikinçilik öýi siz üçin hemişe gapylaryny giňden açýar. Züleyha tikinçilik öýü bilen siz öz toýlaryňyzda owadan libaslary, ýagny siziň isleňiz Züleyha geýän köýnekler ýaly owadan libasly bolmak her biriňiziň arzuňyz. Züleyha da ol arzuwlary hasyl etýär, şeýlemi? Köp sağ ol Züleyha. Ýene toýlugurlarda diýdarlaşmak nesip etsin. Innik sergilerde täze libasyňyzy biz görmäne garaşýas. Janyňyz sağ bolsun. Netip orta jennetde de tawaltyn aýdan täwädiýsen, itlernik bir işi ýerine ýetirip, onu halk köpçüligine ýaymak siziň işiňiz de ol hökmany bolmaly da. Iller şol köplük ýörüte türkmen portal websaytyndan teredip görýärler. Şoň üçin hem siziň hem işiňiz etdiňi gardyp etýän. Kendilerine məlim ähli raýatlarymyň söýgüsini gazanan Rowşan aýakdaklar, ýani Rowşan kärhanasy öz pavilyonu bilen bu sergiye gatnaşýarlar. Gelin Rowşan hususy kärhanasynyň täze önümleri bar bolsa tanışdyryk. Tarap ilk bilen ýetip gelen bayram bilen çekdirýärdi gutlaýar. Rowşan hususy kärhanasyny Rowşan aýakdaklary täze önümleri barmy? Eger mümkin bolsa bar bolsa raýatlar bir önümlerine karşılanan. Awal takman halkymyzy Akşahar Maşgabada köňelçisi bilen bulunan
serga meşakkatlara sergi täze ölümden getirdik. Bir götürüm TV derden bolan Rowşan ayakkabıları täze fazla ýol çäğinde otunda wara sowdanyň patlaryna hapda gelýär. Teňe ber ýurdumyň çäğinde de eýten daşlar ýok we alçylar telekeçiler tarapyndan biz ayakkabılarymyz Ja, ja, tatma arasında ananla. Ne kadar Rowşan ayakkabı. Önümlerine her sergide diyen ya tanşet ya. Bu da ayetlerimi bilen. Täze önümlerime bar orta tanşet edin. O yeri tahammül senin de tonqaf game için diye ayakkabılarını tanıştırın. Yürütü täze önümlerime şeylem. O şunları yazsın arasında şunları yani hem proje'den hem matadan olan ayakkabımız ve iskulisi wala şunları yani ayakkabılardan bir näçe olmuşlarını şunları yaratın göp diýdi gara diýdi. Aşkada bir näçe şunları ýargylmışlardan täzeden get postuna yazsın da. Swat häzir döwrüň modasy şuwar. Hawa. Daş keşfiniň dikilişini we matalarynyň gelişini ütbetýär arasynda. Rowşan ayakkabılar häzir wagtda şunları ýataryn önüne Indi aşağı polkalar daşlarım täzemi? Bularning günler eýlen ayakkabılar. Näde sport ayakkabılar direkt şular ýatyp renkli gara renkli. Ayağı giýmände de rahat koydum ayağın sardım gön giyri. Bazıksız yeňilje. Ve ayağın ağırtmaýar. Ayağın ağırtmaýar hem howaya çykýar tomak basmy ıssyk howalar giýmek üçin. Ýöre to koja arasy derge ýa-da tanýanlar üçin bular ýargylmışlar bana. Ve ýokarky modeller bilen ýa modeller ýetýär öňünde demirjikler atdylar. Hawa aksesuarlar bilen hem safatlaryň ýapdy. Ýa-da ayakkabına bular ýargylmışlar. Renkler ýa-da bular ýargy. Ýa-da diýdiňizde sport ayakkabylary renklerin bam olaňam. Elbette. Senlik renkli. Senlik renkli, ha? Gök renkli, qara renkli, ak renkli. Sol wagtda denanlar, müslüm ayakkabılar. Das fazla ayakkabılar tam başyna diýmek üçin şular ýaly ýeňilçe rahat. Ayağında dünýä ayakkabı bar. We içi ortoped şeyler ekän. Bunun näkil rahatlyk üçin, ayağın içi. O denanlar ayakkabılar üçin. Bular ýany gelenjek üçin ýeňilje bular. Hasan ýeňilsen ha? Awa. Beýle köň şol wagtda diňe ayakkabılar eýsem ýaşlanmyş üçin ýan torbalar, tapçyklar, olara mäde götürip geçelim. Günlük durmuşda ýanlar bilen götürmäne ýan torbalar. Bular arasy derden. Bular arasy derden ýötürüm derden. Derlerine nemesi var fanlar. Awa. Berktim fakat polya. Storylar. Gözüm kozadan yapılmalı da ýok. We ölçeği böwrüne görä. Awa. Bitýärler barmy? Herkes şu bir ölçeği. Ýok. Raýatdan söýleräkem bitberme mümkin bar. Arasy derden awa renkini böwrüne bertulgolysy bitberme mümkin bar. Şeyle de notebooklar, üçin ýerite torbalar, talip ýaşamlar üçin, mektep okuwçylar üçin. Taliplerimiz üçin hesap gerek. O geri götürýän, derin howwaryan stollar, şular ýaly. Ýa torbalar, mektep okuwçylaryň torbalar, talip ýaşar işlerler, notebook götürýänler ýaly. Biz denanlar elbetde umboýdan galşýar, Rowşan kärhanasyna işiňizde sünük arzu edýär. Goý partnersan watanda goý ýa ýüzüne fat. Bakymdan geçer tanasynlar, işi orna bolsun, sewdaňyz bol bolsun, bayraňyz bolsun. Sağ Sağ olun. Salam, bu owadan sergide bugünkü bayramly gününe sizi görünmede biz öğrenşat. Eger mümkin bolsa bir hyzmat hojalyk jemgyýetiniň bir alyp barýan işleri dogrusyny, hyzmatlary dogrusyny biziň raýatlarymyzy, mehriban tomoşaçylarymyz giňişleýin tanış etseňiz. Sağ olun. Bir hyzmat hojalyk jemgyýetiniň direktory Murat Erkaýew, o biziň edýän hyzmatlarymyz jemaat hojalyk işlerini ýerine ýetirýär. O hyzmatlarymyzy o ýaşaýjylaryň, o şäherimiziň o alyp barýan araççylyk işlerini, jaýlarynyň o tehnikler bilen araçlamak ýollaryny pek edilýän hem bir hyzmat edýär. Soňky wagtda şumat eden işlerini arkada şäheriniň hyzmatlaryny etdik. Onu şäherde den işimiz bar. Onu şu Mar vilayatyny ojara diýen guran katya jaýlary bar. Şoň hyzmatlaryny edýär. Araççylyk, o jemaat hyzmatlaryny edýär.
Inni Murada eger mümkün bolsa işleriniz dogrusyna tanış etdiňiz raýatlarymyz. Inni raýatlarymyz sizden täzeden bir täzelikden nähil hyzmatlara garaşyp bilerler. Ya ol sır bolsunmy? Biz inni sergilerde tanış bolalım. Häzir aýdyp bilýärmi? Yo inni aýdarsan sırda ýok bizde näme. Ilmidan biz şäherimiziň biziň araşdyrmaçylygy üçin bağ ekmek, gül ekmek hoşul hyzmatlarymyzda da biz taýyn. Muradaga eger mümkün bolsa bir raýatlarymyz üçin has bir düşünükli bolar ýaly bir hyzmatlaryňyzy giňişleýin tanış edäýeliň mümkün bolsa. Aşysyna. Näme biziň ýuwyan terişdämiz. Howly ýumana maşynda hyzmat ýuwma üçin. Näme emäň görýän emämiz biziň suw sorma üçin. Ýagyn tuwlarda bir ýemek gireni suw. Enjam şoň. Awa. Bizden howly ýuwma üçin beýmämiz. Gaýda. Näme bağ ekmek üçin. Bağ ekmek üçin. Näme bağ keten goýma, guralmyz awa. Bir de guruş gurallarymyz şu hojalyk tulanmak üçin ulanýan gurallar. Guruş gurallar esasy hojalyga, hojalyga gerek bolan gurallar. Egaly mana gurbek ädimiz, wädikne bir de görýän guralymyz haşalatlar orýmak üçin. Ne haşalatlar. Öňkü döwürdäki ýaly eliňi daýalap, eliň bilen näle ýörüýte guralymyz bilen. Näten işlermeli. Bir de hojalyk tulanýan uje injamlarymyz görýäňizde biziň todan torjy, ondan todan. Ay bir guruşukda da öýde durulup bolýar, guruşukda da hemmede de. Ne görýän kiçirak ememde injamyz otorýan. Biziň şäherimiziň gök zolaklaryna gök oturan, şoň otun ormak üçin bilen otlarymyz başga da. Şeýle görýäs, tolama bağlar, güller. Güller bağ, güller mena ýetirmek, gülleri bağ. Biziň hyzmatyň o gül bar, bağ hemmede. Şu bizde guruşuk bolýan ýerlerde ulanýan, çotkalyň arasalyan ýollarda arasalyan avtolog. Näbi bir tenkar üçin bar, içinde hemme gurallar, injamlar gurnalan. Şimdi ýuwyan injamlar hemme atýan. Şu gurnalan o. Maşynyň içinde, ulogň içinde şol injam gurnalan o. Ene bir görýänmizde götürjü bir şäheriniň ählerini işlemek üçin ýokary etajaryny aýnat ýuwmak üçin atgurulýan avtolog. Näme görýän avtologumyz daşaryň önleri mesem tehnikalarymyz näme kiçi avtologlar. Raýatlar gatnamak üçin o. Näme görýän avtologumyz hem ýan ýodary ýuwmak üçin, jeketler ýuwmak üçin gurnalan şu avtologumyzyň emesi. Şu gurulýan. Jeketdaşyny ýuwmak ýadyna ýan ýodary bar, trotuar bar ýa-da ýan ýodary ýuwmak üçin ýürüýte avtologlar o. Näme görýänmiz şu ýalyk ýollary? Awa. Näme görýänmiz ýollary hem ýan ýodary kiçip gowrumyk çolandan çykyp ýuwmak üçin urnan avtologlar. Müşteriler şu uloglar sizden satyn alyp bererler Murada? Elbetde alýarlar. Bizde daşaryurda bizde özünde dealersde bar. Öňünden sargyt etmelimi ýa hemişe bolýar? Bar şuman bar teneklerimiz bar ama. Köp sağ olun raýatlarymyz üçin, siziň müşterileriniz üçin bir öz önümleriňizi bir giňişen görünmeleриňiz üçin sağ bolsun aýdýar. Janyňyz sağ bolsun. Mehman tomoşaçylar, bugünkü sergide ýene bir owadan pavilyona gawat geldik. Elbetde Änew şäherçesindäki Gurban Sultan Eje köçesinde ýerleşýän Jadyly Bağ dükanyň özüniň bir raýatlary, bir hödürleýän bir harytlary bilen, ýagny bugünkü sergäge gatnaşan ähli mihmanlar tanışdyrmak maksady bilen bu sergä öz pavilyonlary bilen çykyş edýärler. Gelin häzir hemmämiz Jadyly Bağ dükanynaky ähli harytlar görşüňiz ýaly baglar, güller dogrusyna giňişleýin tanış bolalım. Salam. İlki bilen bu bayram bilen sizi tüýsüregimizden gutlaýar. Özüňiz bilen tanıştyrsaňyz we şu Jadyly Bağ dükany dogrusyna biziň raýatlarymyza, tomoşaçylarymyza görüň berseňiz. Köp sağ olun. Salam, men Jadyly Bağ gül dükanynyň menejeri Farhat Ýanbaýew. Yani bizim dükkanımızda 145'ten gowrak bağlaryň we gülleriň görnüşleri bolup, jaýlaryň, daşyň, fasatlaryny, öýleriň fasatlaryny bedeýär.
täze salynan deskalan fasatlaryny bedeýär. Güllemiz esasan daşar ýurtlardan gelýär, İran, Türkiýe, Galanjadan gelýär, Kolumbiýadan gelýär. Başga da raýatlarymyz üçin, meselem, siziň dükanyňyzdan ine baglary ýa-da bolmasa gülleri satyn alan dükanlarymyz öýlerini, howlullaryny bezemek üçin daşyndan nähil hyzmatlaryňyz bar? Şu alan gülleri özüňiz, bir öz işgärleriňiz oturdup we nähil seretmeli maslahat berýäňizmi öz müşterilerinize? O elbette ýanky gülleri bizden alan ýagdaýynda biz kepilli ýagdaýda berýäs. Kepilli özümiziň ýanky gülleri ekip berýäs, maslahatlarymyzy berýäs. Bizde ýörüýte spesialistlerimiz bar, şol ugur boýunça işleýär. Kepillendirme 1 ýyl, 2 ýyl dowamında berýäs. Diýmek, onu raýatlarymyz, mehriban tomoşaçylar, görüşüňiz ýaly Jadyly Bag gül dükanyny siz arkaýyny ýutup bilersiňiz. Sebäbi özüňiz hem eşitdiňiz, egerde satyn alan bagyňyz, howluňyzy bezemek üçin satyn alan bagyňyzy siz kepillikli ýagdaýda satyn alyp bilýäňiz we sösüne de arkaýyn Jadyly Bag dükanynyň, gül dükanynyň işgärleri siziň howluňyzy owadan ýagdaýda bir gelçikli ýagdaýda oturdup berýärler. Onu Jadyly Bag gül dükanyny biz şu pursatda üstünlük arzu edýär. Inniki toy bayramlarda duşmak netip etdim. Köp sağ olun. Edil Türkmen portaldan geldik deyip bize Jadyly Bag dükanymyza gelen Türkmen portaldan görüp geldik diyen ýagdaýlarynda biz olara hem elbette skitkalar ederiz. Gowja padarkajyklar berer netipde gelivermeli. Sağ olun. Sağ olun, işiňizde üstünlük. Bu jaga ýerinem esasy bellek goýmaly ýeri. Köp sağ olun.